Türkmenistan'da 3 gün dowam eden Gurban Bayramı Lewap vilayatynyň administrativ merkezi bolan Türkmenabad şäherine polisiýanyň ýol gödegçiligi gurulugynyň güýçlendirilen gödegçiligi astyna belenip geçildi. Döwlet telewizionyny ýurdun ähli sebitlerine şowguny bayramçylyk dabaralarynyň geçirilenigi habar berildi. Türkmenabadda bayramçylyk güni geçirilenigi habar berilen köpçülik şäherleri 3 gün öňünden guramalaşdyrylyp döwlet telewizionyny üçin video ýadga edilipdir. Azatlyk radiosynyň habarçysy vilayatyň baş mesçidine hem sebit ýolbaşçylarynyň gatnaşmagyna gurbanlyk sadakalarynyň berilendигini we bu şäheriniň Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanly Berdimuhammedow has parzyny berjay edip Saudi Arabistany paşalygyndan dolanandan soň döwlet telewizionyny efire berilmegine garaşlýanyny habar berýär. Türkmenistanda 28-29-30 iýuny günleri türkmen halkynyň milli bayramy bolan Gurban Bayramy belenip geçildi. Günni Gurlewap vilayatyna asuda belenip geçilen bayramçylyk günleri Sewit merkeziniň köçelerine güýçlendirilen polisiýa gödegçiligi bilen ýatda galdy. Ýol gödegçiligi gurulugynyň eşikleri bayramçylyk uniformalaryny ak renkli polisiýa eşigine köçelere çykypdyrlar. Bir Türkmenabad ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde bir köçäniň uğruna 7 polisiýa işgäriniň topar bolup duranlygyny gurrun berdi. Dürli bahanalar bilen awtolawlary saklap sürüjilerden para alýarlar diýip bir ýerli ýaşaýjy aýtdy. Türkmenistanda ýol polisiýasy sürüjilerden para almakda ýergiderli tanqidlanýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy Gurban Bayramyny ýerli ýaşaýjylaryň awtolawlardan az pedalanýanlyklaryny habar berýär. Ýurtda möhüm teneleriň dowamynda we bayramçylyk günleri köpden howpsuzlyk çäreleri uýuşdan tutma güýçlendirilýär. Ila tarasyna gurbanlyk günleri gadynlar atarlyar, sadakalar berilýär we maşgalalar birek-birek hem mehmançylyga barýarlar. Ýaşlar hiňildik tutýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçysy Türkmenabad şäherine bayramçylyk şowgunyň pes bolanyny habar berýär. Döwlet telewizionynyň watan habarlary gepleşigi bayramçylyk günlerini ýurdun ähli sebitlerine medeniýet we sunawdy işgärleriniň gatnaşmagyna dabaralaryň geçirilenigini habar berdi. Resmi mediada 28-nji ýylyna sebitleriň baş mesçitlerini okulan bayram namazlary we munyň ýygyany sebit paýtatlaryna utgaşan bayramçylyk çäreleri görkezildi. Bayramyň ikinji gününde hem bayramçylyga bagyşlanan aýdym saly çykyşlardan video reportajlar görkezildi. Azatlyk radiosynyň habarçysy Türkmenabadyň seýilgählerine 2-2den hiňillikleriň gurulanyny we hiňillikleriň golaýyna polisiýa gödegçiliginiň güýçlendirilýändigini habar berýär. Bu arada Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanly Berdimuhammedowyň ýol başlygyna Türkmen wekiliýetiniň agdalary 29-30 iýun aralygynda haç parzyny berjay etmek üçin Mukaddes Mekke şäherine saparda bolýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy 30 iýuna beren maglumatyny Lewap vilayatynyň baş mesçidine Berdimuhammedowyň Saudi Arabistanyndan dolanjak gününe gabatlap döwlet telewizionyny efire bermek üçin öňünden ýerli ýol başçylarynyň gatnaşmagyna sadaka şäheretiniň gurnalanyny habar berýär. Lewap vilayatynyň baş mesçidinde Türkmenabad şäheriniň ähli idara kärhanalarynyň ýolbaşçylarynyň we ornwasarlarynyň gatnaşmagynda Gurban Bayramy münasibetli sadaka berildi. Başlyklar we ornwasarlar iýip içip gaýtdylar. Sadakany video ýazgy etdiler. Bu video ýazgyny hem adat bolşýaly Gurbanly Berdimuhammedow Mekke şäherinden dolanyp geleninde vilayatlarda sadaka berildi diýip döwlet telewizionyasynda görkezerler. Diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy sadaka şäheretinden habarly bir ýerli ýaşaýjynyň sözlerini getirdi.